Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Allah tebarek we taala özüne muti bendelere cennet berjek diýipdir. Ve limen khafa maqama rabbih cenneten. Kim üçin ma cennet? Öz Rabbiniň öňünde durup jogap bermeden üçin Allah Taala iki däne cennet bar diýipdir. Mowlana Muhammed Umar Sabadi rahmetullahi aleyh diýipdir, şol iki däne cennetiň biri şu dünýede diýipdir. Şu dünýede Hudaý cennet berjek, ýagny bir hoşluk berjek. Bir giňişlik berjek. Ol giňişlik, hoşluk asyl imanly adamyň neresinde boljak? Ýüreginde boljak. Azajyga razy boljak. Adajyk bilen ol hoş bolup geljek ýagny. Emma o dünýede Hudaý tebarek we taala şol jennetden gürrüň edipdir. Ulaika lehum rizkun ma'lum. Belli bir ryzk bar diýýär. Allah Taala şolar üçin. Şolar ki öz Rabbiniň öňünde durmadan gorkýarlar. Näme ýa Rabbler jennetinde? Fewakihu we hum mukramun. Miweler bar diýipdir. Min kulli fakihatin zawjan. Her miweden joft-joft boljakdyr. We şo tada sylaljak diýipdir. Gawy sylanyp hormat ediljekler ýani. We hum mukramun. Ýani gidip ol bag bolup bagyň dependen çyrmaşyp almaly diýen gürrüň ýok. Yatufu aleýhim wildanun muhalladun. Gül ýaljak oglanlar seni daşda görenden tirlenip durjaklar. Näme gerek bolsa, näme isleýän bolsaň, Näme halaýan bolsaň getirip durjaklar. Ol hoşluklar nirde boljak? Fi jennatin naim. Duruşy nygmat bilen baglyklarda diýýär. Ýagny sen bir tesewwür et şu dasyny, tamam baglyk. Baglyklar iki gyzyldan boljak. Teneleri gyzyl boljak. Teneleri kümüş boljak. Redif, redif bag ekili. Tap ýerlerde Aşaklary ýap-ýaşyl, ak gül, sary gül, gyzyl gül her ýerden aşarlaryndan akar akyp barýar. Fi jennatin naim ala sururin mutakabilin. Şo taýda tagtlar boljak diýýär. Baglaň aşagynda şeýle redif şeýle tirläp goýapdyrlar. Ortasynda da barahim, äsýol barahim, han goýulýan, sufra ýazylýan barahim, mahsus barahim öz mizi bar. Oşoň üstünden halan nygmatyň Hudaý Teala Goýupdyr. Şeýle tirlenşip otyrsyň kim bilen? Häki imanly geçen öz gyzyň, imanly geçen öz ogluň, imanly geçen eneň, ataň, imanly geçen oglan-uşaň we imanly geçen dost-ýaryň bilen şo tada boljaksyň. Ýutafu aleýhim bi ke'sin min ma'in. Şo tada şaraba halysdan diýe şolar tawaf ediljek diýipdir. Ýagny gül ýaljak oglanlar ol jennetiň şarabyndan Süýdünden, balyndan getirip-de bar, içmeden çirim, şeýle liwanlary piş etjekler. Beýzâ lezzetin lişşâribîn. Içýän adamlara beter süýji özi ak şerap diýip. Onda bir tesewwür et, şol baglyk bossanlygyň içinde hoşbu, hoş mylaýym hawa, ne gyzgyn, ne sowuk, ne ýel, ne tozan, ne ümür, ne bir ynsana bir zerer berjek zat. Bir ysynyň özi moşkuň ysy. Awadan-awadan jaýlar, şo dada sendelileriň üstünde aýlanyşyp otyrlar. La fiha gawlun we la hum anha yunzafun. Içen adamlar jennetiň şerabyndan la fiha gawlun, kellesi başa aýlanjak däl diýen. Ýani akly üýtgejek däl, we la hum yunzafun, olar şo dada mest ediljek däl. Ýani arak şeraby içenden soňra adamlar şu dünýede aklyny elden berýär. Mest bolýar näme diýenini bilenak, Emma jennetiň şerabyny içen adam şeýle bir süýji, şeýle bir tagamly ak şerap boljak, emma içen adamlaryň kellesi agyryp, başy aýlanyp, ol adam mes boljak ýa diýip. Oşa suratynda Wa indahum qasiratut tarfi'in ýanlarynda gözüni etek oklap duran zenanalar boljak. Ýagny fakat adamsyny gözleýär. Şeýle bir owadan zenanalar Keennehunne beýdun meknun. Eýni bir basyrylyp ýatan ýumurtga ýalak diýipdir. Ýumurtgalar eger sen dykgat etseň, tawyň aşagynda bir has bir awdallanýar-da. Has bir ýylmanýar şol ýani. Ýa bäzän diýipdirler, şotormork. Şotormorgyň ýumurtgasy beter owadan diýýär. Şon ýalak owadan ak-ak zenanalar Kenapolm kasyratut tarf öz gözüni ete gözlerini ete oklaýarlar diýýär. Ýani fakat adamlaryň gözi diýýär. Bärden gözleýände şoň ýüregi görünjek diýýär. Jennetiniň adam jenneti adama ýüregi görünjek, ýüreginde de özüň görjek diýýär. We şu bir bokurdandan geçýän taamyň diýýär, şeýle diýýär, görünjek diýýär. Ýüreginden diýýär özüň görjek diýýär. Etminan tapjak ýa seň ýüreginde fakat men bar. Başga hiç kim ýüreginde ýok diýýär. Ýörýände diýä, şu emmandäki egin-başynyň özi küllen näme boljak? Ýaňky äbrişemden boljak. 70 gat äbrişem köýnek geýdiriljek. We şu suratynda şoň köýneginiň daşyndan baldyr görünjek. We baldyrynyň-da näme? Süňki görünjek diýä. We süňküniň-de ýiligi görünjek diýä. Şu parym bir owadan zenanalar Keennehunne beýdun meknun. Şeýle bir hoşlukda-da bolup duran wagtlarynda jennetiň Allatagala sada bir sähnäni tersim edipdir. Müňlerçe şol sähne boljaklar. Ýöne bir sähnäň birisi Feakbala ba'duhum ala ba'din yetesâelûn. Ba'dysy ba'dysyna gürrüň etmän durjaklar. Şonda biri aýtjak, Kâle kailun minhum inni kâne li karin. Biri aýtjak, meň bir dostum bardy diýýär dünýede. Näme diýýärdi? Ýekulu maňa aýtýardy diýýär, ýekulu a inneke leminel musaddikin. Aýa sen şuny kabul etýäňmi diýip aýdar diýýär, bir dostum bardy. Näme diýýärdi? Ol maňa diýýär, ýüzlenip aýdardy diýýär, Aýa sen şuny kabul etýärsiňmi? A izâ mitnâ ä inä lekem biz ölemizden soňra, we kunnâ turaba gum bolamyzdan soňra, we izamen süňk bolamyzdan soňra, a innâ lemedînûn aýa ýamaşladan hesap-kitap barmy? Ýamaşladan jeza barmy? Ýamaşladan zindigi boljakmy diýip aýdardy. Meň bir dostum, Kâle hel entum mutteli'ûn Siz şondan habaryňyz barmy? Nirde ka şo? Nä formullyka? Fettela'a fera'ahu fi sewa'il jahim. Şonda başyny galdyryp diýe görjek diýe, orada hol cehennemiň odunyň içinde, lawurdap oduň içinde çüm çykýar diýe cehennemiň oduna. Gygyryp, çygyryp, şonda ýaňkyny görüp, dünýedäki şony gümrah etjek bolany ýadyna düşjek diýe. O şonda aýtjak diýe, Kale tallahi in kitte leturdin. Kasam Allaha kasam bolsun ki sen ýakyndy ki menne azdyrýardyň zatda menne ýoldan çykarýardyň. Ve lewla ni'metu Rabbi lekuntu minel muhzarin. Eger Rabbim Allanyň fazly keremi bolmadyk bolmasa, men ne cehennemiň oduryna hazyr edilen adamlardan boljakdym. Men ne cehennemi boljakdym. Ya Allah Teala meni fazlyny saldy, kerimine saldy, o şuparym men nejat tapdym diýip Toram diýä, ol cehennemiň nygmatlara Jähennem bagşyna azaplaryny görüp-de, bu tarapdan jennetdäki şu bag-bossanlyk, mizler zatlar gurugly, miweler zatlar sallanygly, arak akyp barýar, şerap akyp barýar, suw akyp barýar, bal akyp barýar, hury gyzlar ýanynda, gülýajak oglanlar ýanynda, ulakan-ulakan gasyrlar, halan miwaň sallanyp dur, halan guşuň eti, halan e, keýigiň eti, halan etiň, halan zadyň Höwes eden zadyň Hudaý Taala görmedik zatlaryň mä lä aýnun ra'at gözüň görmedik nygmatlary we lä uzunun semiat gulagyň eşitmedik zatlary we lä hatara ala kalbi beşer ýürege düşmedik nygmatlar şol nygmatlary görüp özi ýanyndan özi hoş bolup aýtjak diýe Efema nahnu bimeýyitin aýa biz indi ölmeli dälmi şu öwrüläp ölüm ýok o indi hemişeki ýaşamaly diýip diýe özi ýanyndan özi şuny hoş bolup aýtjak Illa mawtatanal ula şu dünýedäki ölenimiz we ma nahnu bimuazzabin indi biz ýamaşa azap berilýänlerden boljak ýaly indi azap ýok indi hemişe şu hoşluk diýip diýe şonda hoş bolup atjak hoş bolup aýtjak Allah Taala şonda diýe elam etdi elam etdi Kuranda inna hada lehuwal fawzul azim ulakan bir piruz piruz işi diýedi şonda näme diýip sen her näde nygmatyň bolanda Allahdan tökenjek sen her näde hoşlukda ýaşa her näde kynçylykda ýaşa Her bir nygmatda ýaşa, inäde hem tökenjek şeý. Allah Taala şu taýdan aýdypdyr, Limitli hada felýamelil amilun. Şeýle bir zada amal etsin, amal etýänler. Sen ýeke sen şu pygambere meňzeş bolup ýardyň, halyň kemçilik kesip ýardyň, şerigat'a görä boljak gobba hijabyň raýat edip kesip ýardyň. Sen ýeke halal haram saýgaryp garaşy Allahny razy etjek bolup-da imanym ýakmadyn, ýakmaýyn men diýip, o dünýäni gazanjak bolup ýardyň. Allah Taala näme diýýär? Limitli hada şeýle bir nygmata amal etýänler amal etmeli diýýär. Ki ebedi bir nygmat bar. Ol hiç wagtda näme? Tökenjek nygmat diýýär musulman dogan. Onam şo taýdan şoňa umyt edip ýaşamaly. Bu dünýäniň nygmatlaryny sen haýsy birine umyt etjek? Nämesine umyt etjek? Nämä sen hoş boljak? Maşynyna hoş boljak? Ýerine hoş boljak? Ýurduna hoş boljak? Aýalyňa hoş boljak? Nämäňe hoş boljak? Muna sen alan äpberki sen gidämeli. Ýöne Allah Taala hakykaty biziň ýüregimizde oturtsun. Hem şo taýdan köpden köp gabrystana barmaly. Ölüme kän pikir etmeli, ölümi kän gözüň öňünde bolmaly, ta ki şu dünýä näme? Aldanmaly ýalak. Allah temize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.